Şular ýaly ýerde şuny ýaly zat geýmelimi? Näme how, saňa-da ýarap bilmän geçdim-laý. Maýka geýsem maýka geýdiň diýýäň, köýnek geýsem köýnek geýdiň diýýäň. Ikisinem birlikde geýip geldim-dä how. Aý bolýa. Şu gün nähili gündigini bilýäňmi? Eý, kakabeýşin üçünji gün ha. Söýgüliler güni, aşyklar güni. Bilýä deri sowgada geçsene ha. On dördünji fewral bu gün. Hawa, a sowgat. On dördünji fewral güni saňa 14 pul aldym. Çynyňmy? Hawa. Hakykymy? Hawa, hakyky. Ynanmasaň açaý. Ýok, soň pul gerek bolsa satmaly bor. Boldumy? Ýok, başga-da gerek zatlarym kän, olary soň göräýersiň-dä. Boldumy, meni gutlajak dälmi? Ha, uý, praznikem gutly bolsun. Aý, bolýa. Içmelimi? Mende pul ýok. Sende barmy? Ony men tölemelimi? Bu pikirim-ä bar. Näme? Ana restorana toý gidip dur. Nirä gitjäs? Bir hilak dälmi? Utanýan aňry barmany. Utanýan? Hawa. Al ony sakla. Özüň iç geljek. Saňa-da alaryn. Hawa. Hawa, geldiler, geldiler myhmanlar. Hawa. Nirä barýaň-aý? Ýekeje minut, ýekeje. Gyz doganym durmuşa çykýar-how. A? Gyz doganym toýda. Alýo. Ýa, kydamaý. Hawa. Kimiň toýuna girýän diýdiň-aý, ýaňy şu wagt girip barýan. Gyz doganym durmuşa çykýar diýdim. Gyz doganyň? Hawa. O näme sen jigisi bolýaň-ow, menem şu toý edýän gyzyň agasy-ow. Mende sen ýa jigi ýok. Neme-dä sen şu şäherdäki kakasyndansyň-da, hä? Men ol obadaky kakasyndan-ow. Näme? Men. Sen iýmişdiňmi? Hawa, göreňokmy? Taýagam iýdim. Entegem çöpümi ýuwutmandym.